berilýän sorag wideolaňy nädip düşürýäň diýýärler. Obyçny şeýle alýan kameramy. Ertiriňiz haýyrly bolsun gyzlar gelinler. Hemmäňize salam gowmy ýagdaýlaryňyz turduňyzmy sag-aman menden köp berilýän sorag wideolaňy nädip düşürýäň diýýärler. Obyçny şeýle alýan kameramy şu taýjyga düňderýän beýläk öwürýän şeýdibem wideolarymy düşürýän. Mähribanlar bu gün nesip bolsa eger siz bol diýseňiz aktiw boljak sebäbi bu gün ejemler gelin çagyrýar we menem siz bilen paýlaşaýyn we ejem bile ejemlere gitsem bir hili prosmotrym köpelýärmi siz has gowy görýäňizmi ejemlere gelip düşsem garaz Şolar ýalak sorag sorag kän bolýar. Ejeňlerde gowy bolýar, ejeňlerde düş. Garaz şon ýaly şu aktiw bol diýseňiz paýlaş diýseňiz paýlaşan. Ýok hökman däl diýseňizem paýlaşmaly. Alýan şeý sabunjyk. Ýüzümi ýuwýan bu tebigy sabun bolany üçin hiç hili köp berilýän soragyň gözüňi awuşlanokmy Sähra diýýäňiz. Gözümi awuşlanok eger muň bilen ýuwsam awuşudýar. Muny irden ýuwýan bilşiňiz ýaly munam agşam ýuwýan uhod edýän. Käwagt irdenem ýuwýan. Tapawudy ýok keýpime bagly. Ikisem meň zadym. Ýöne irden agşam etseňiz has gowy. Günde-günde moçalka edeňzok mähribanlar her gün her gün serediň. Her gün her gün ýüzüňizi şeý maçalkalamaýaňyz sebäbi her gün etseň ýüzüňem bir syrçasy bolýar şo syrçasyny goparmaly däl eliňizde köpüjikletýäňiz her gün maçalkalaýan adamlar bar öz garyndaşlarymda-da daş töweregimdäki adamlaram bar men maslahat beremok gyzlar we biziň gözümize sen gözüňizi sokup ýuwýaň Sähra seňkini awuşdanok biziňkini awuşdýar diýýäňiz-ä şonda hökman gözüňizde neme bardyr Nämedir oň ady? Tuş bardyr ýa şoňa meňzeşdir, şoň üçüpdir akylym. A tak bul hiç hili gözüňi agyrtmana haky ýok. Bul arassa, bulara kädiň çigit zadynyň çalkasy, bu-da tebigy sabyn. Şoň üçin ýüzüňizi agyrtmana hiç hili haky ýok. Meselem, gözümde köpürjik bar. 40 manadam bahasy bar. Käbir ýerlerde 32 manatdan, 22 manatdan, 28 manatdan özem kiçjikgedir, bildirip dur oň içi bir hili sintetika zatdygy, şolara allanaýmaň, şolar poddelkadyr gyzlar. Onam aýdyp geçeýin. Ana näme, aktiw bol diýseňiz, garaşýan nesip bolsa kommentariýalaryňyza. Şu zady öwübem durjakka menä endamyňyzda bütin boýnuňdan aşakda bir hili pütür-pütür neme bolsa çilek görnümli diýýär türkler. Aý garaz kyl dönmesi zady şoň meňzeş lýuboý zadyň dermany şu zat gyzlar. Ine diňe duzundan ýasalýar eliňiz ine şu taýyňyza medikür pedikür gara düşüniň siz men diýip bilmedim şolara-da derman şu zatlar. Ştaýyňyzam köp kişiň bir hili eti örüp bir hili bolýada şolarada derman salonçy gyzlaryna dyrnak zat edensoňlar hökman ýuwdurýandyrlar uzak ömür gitýär şol eliňizi ýumjak edýär arassa deňiz duzundan we serediň hindistan nemesi bar ýagy bar näme o kokosyň ýagy garaz köp sanak nemesi bar muň zatlary barda umuman gapdallaryny okap Okasaňyz has gowy. Bahasy 100 manatdan özem 250 milli ýalňyşmasam dur göreýin. Hawa 250 milli. Garaz gaty gowy zat. Birem ýuwaňyzda eliňizi o zat soň durlamajak boluň. Men häzir mejbur durlamaly bolýan. Sebäbi o zat şuny görkezjek bolýan maňa gapdaly bilen şoň üçin men durlamaly bolýan. A tak siz durlamasaňyz gaty gowy zat. Alyň alnyň bir hili eýýäm ýuwanyňdan bildirip durýar şu zadyň gowudygyny. 100 manadam bahasy bar gyzlar. Gyzlar serediň men size näme düşündirjek bolýan agşamlary esasanam şuňa ilki ýüzüňizi ýuwýaňyz onda üçli naborymyz barada gürrüň berjek bolýan näçe kimýalgar bilen eden zadymdyr şu meň gaty ýüzüň pyryl pyryl bir ýampul ýumpul edýändir 250 milli bir alsaňyz ýadyňyzdan çykyp gitýän birinji muňa ýuwýaňyz soňundan tonik bilen hökman hökman süpürýäňiz. Tonik bilen pagtajyga siňdirýäňiz, ine-de pagtamam durandyr. Şoň bilen süpürýäňiz. Ondan soň sywyrtgasyny çalýaňyz. Ine, serediň. Şul üçüsi gaty güýçli zatdyr, 370 manat bahasy bar. Üçüsi aýry-aýry satylanokmy diýip soraýaňyz, ýok satylanok, ýöne üçüsi hökman ýetäýmeli iki aýyňyza. Şoňa görä azrakdan sazlap çyka çalyberiň gyzlar. 61-lik, 83, 83, 87 nomerden alyp bilýäňiz. Şuny bara hiç reklama edemok. Üns berýän bolsaňyz. Reklama gerek däl diýseňem boljak. Özünde hem ýokarda dur. Ene. Serediň. Bu limonlysy. Başga näme bar? Bu da limonly. Umuman 3004 sany görnüşi bolmaly. Bular ýaly innam üçin maçalka bu taraby ýumşak taraby, bu taraby gaty taraby, içinde-de ene aýny bir 3-4 gezeňize gidýär. Şuňa bir sabyn sowgat berýäs. Kisel sabyn. Içiňize eliňizi şeýle sokmaň gyzlar. Ene. Şu taýda rezinjag bar ene. Serediň. Şu rezini alýaňyz, şu sabyny çalyşdyrýaňyz. Enamyza tüýkeýäňiz, tüýkeýäňiz. Ýumşak taraby, gaty tarabyna geçjek bolsaňyz. Şeýle rezini alýaňyz, ýene şeýdýäňiz, şeýdýäňiz. Diýjek bolýan zadym 50 manat öýdýän şoň bahasy 50 manadam bahasy bar gaty bahasyna degýä aý bir 6 aýyňyza 6 aýa çenli ulanyp soň zyňaýyň sebäbi bularam tebigy zat oňa sözüm ýok bu da kädiň maçalkasyndan edilýän zat ýöne umuman diýjek bolýan zadym 6 aýda bir täzeläp dursaňyz siz üçinem gowy bolar men ýöne size görkezmek üçin açdym atak özümde bar arkaýyn sizem alyň ulanyň Alyň. Her kim ýazypdyrda sendenem bir ýadap bolarmy Sähra arkaýyn paýlaş şu gün aktiw bol diýip ýüzüme seret ýaňy ýuwup gelenim üçin o sabyn ýuwsaňam ony ýuwsaňam ýaman gowy efekt berýär şular ýaly parlatýar ýüzüňi gözüňi indi göz serumymyz indi bärik Türkmenistana türkdäkilerem şeýle boldy Türkmenistana-da gelenler çüýşeli gelýändir birden poddelkadyr öýdäýmäň 100 manat bahasy bar Şeýle şu taýjygynda gözüňizi rahatlandyrýan şarigi bar. Gözüň aşagyna çalanyňyzdan göni ýalpyldadyp effektini görersiňiz. Gözüňiziň aşagyndaky ýygyrt bolsun, ýadawlyk, çişlik bolsun, garaz, hemme zada derman. Şeýle birde gutardam, şo çalyp şeýdip ýüzümi, gözümi rahatlandyrýar diýýär. Menem şu demirjegiň memesi şo gülüm diýdim. Garaz, umuman gyzlar arkaýyn şeýdip çalyp 100 manat. Ine. Düýn TikTok görüp otyryn welin biri özüm repost etdim men şony hem sowgat ugratjak men şoňa şu gün işe ýetişmeýän ýöne birinji gün nesip bolsa seň sowgadyňy ugradaryn. E, meň zatlarymy şeýdip aram-aram TikToka özüňizden özüňiz şeýdeňizde men sowgat ugratjak diýip öňem aýtdym, ýene-de aýtýan, ýene-de aýdýan. Indi bir gyzyň şu taýsynda ýara bar. Ana üç günjük gowy ýara ýanypdyrmy näme, ana üç günjük şu gara kremi çalýar welin, e, nemesini görýär-de, peýdasyny görýär, onam paýlaşypdyr. Ana şoň gaty erbet begendim. Indi gara krem her kim öýünde ýod ýalak tapdyrýar. Yzynda näçe sany witamin bar, näçe ýara, şoň üçin kän zada derman şu zatlar. Indi diýşim ýaly öýünde ýodam bir şulam bir hökman öýünde tapdyrýar. Özem bir alýaňa 6-7 aýyňa arkaýyn ar gaty arkaýyn ýetýär. Bilenler bilýändir, alanlaram bilýändir. Üýtgeşjegem gowja-da ysy bar. Köp kişi Sähra biz gulagymyzyň şu taýlaryna-da çalýas diýýär. Sebäbi gowja bir hilje priýatnyja ys berýär diýip, menem diýdim şoň ýaly sizden öwrenip çalýan. Aslynda men bilemokdym, sizden öwrenip çalýan gülüm diýdim. Garaz, gepiň gysga ýeri, şu gara kremi 200 manat berip alanyňyza ökünmeýäňiz hiç hili ýagdaýda. Çyndan ýüzüňize şeýle çalaňyza bir hili özüňem duýarsyň, dem berkitýär-de şu zatlar. Meň zadym diýip öwjek däl, 200 manadam bahasy bar. Isse işden alyň, isse güläşden alyň. 61-lik 83 83 87 iş nomer, 64-lük 60 98 88 hem Güläşiň nomeri arkaýyn habarlaşyp alyp bilýäňiz gyzlar. Hiç hili güneş kremsiz hiç ýere çykylmaz hiç haçan hökman seret tonik çalmarsyň ony çalmarsyň muny çalmarsyň ine güneş krem gyş tomus ýaz hemişede çalmaly ine şeýtjikle çalýaň diýişim ýaly ine şu bar şu taýyňyzda. Şeýle çalaňyzda ýaşyň nemi damary bar diýýär. Menem şo kimýagarlardan zatdan öwrenip, şolardan öwrenen zadymy aýdýan. Şony şeýdip çalaňda diýýär. Ýaşlanma garşy ýa-da ýüz ýykama jel bar-a, umywarka. Krem çal, şo sabyn çal, şeý ýüzüňi massaž edip çalsaň diýýär. Iki-üç aýda gün effektini bilersiňiz diýýärler-de. Sizem şony barlaň. Men postoýanno şeýdip çalýan. Men bir minutlyk wideo düşek düşemde haýdap haýdap ýüregiňize düşmäýin diýip çalýan. Ýöne umuman lýuboý krem menden al başga ýerden al. Ene şeýdip çalaňda massaž edip çal. Hany şo 5 mindigiňem gidirenokda aslynda. Şeýle şeýle çalaňda-la ünslüje gowja ana şeýdip çalyň gaýlar. Bundan diňe ştuga galypdyr. Optum gutarypdyr. Gynansagam güneş kremimiz indi nesip bolsa ýakynda gelýär. Ştugyny alyp bilýäňiz. Gülälekdenem alyp bilersiňiz, işdenem alyp bilersiňiz. Arkaýyn öýüňizde tapylsyn. Muny reklama etjekkä dogrusyny aýtsam, ýöne az mukdarda galandygyny ýatladasym gelýär. Indi haçan geler Sähra diýseňiz, şu adam bar ýeterlik ýöne sek zat alyň garaz saçyňyz meň saçym köp kişi şeýdýär. Meň saçym diýýär dökülenok neme kelläl kellälem bolsa şu zat saçyňyzyň düýbüni berkitmäne kömek etýär. Saçyňyz lip-lisi bolsa, oňa peýdasy ýok. Onuň birem köp soralýan, berilýän soragym, saçyň ösenligini nädip, haçan duýup başlaýaň diýýärler. Düýbüne sepiň. Bir aýda Güläleňki 22 günde eýýäm rezultadyny görkezdi. Bir aýda eýýäm rezultadyny görýäňiz. Boş saçyňyzy do-posly hökman surata düşüriň, onnoň näme diýjek bolýanymy bilersiňiz. Nomerlary bilýäňiz, 64 60 98 88 ýa-da 61-lik 83 83 87 nomerden arkaýyn alyp bilýäňiz. Şu kofýa gaty kän adam garaşýar. Gaty gaty kän adam garaşýar. Bu salep ýene bir gezek aýdyp geçeýin, süýde edip içilýändir, yzynda nähili içilmeli görnüşi ýazýandyr, şoňa ünsüje okaň, süýdüň, süýdi gaýnatýaňyz, içine guýýaňyz, o üýtgeşik neme kynçylygy ýok. A bu gara kofe içiňi ýumşadýar bu zat. Içiňi konkretno ýumşadýar. Zuw-zuw edip tualetden çykarman oturanok, içiňi kadalaşdyrýar. A bular bolsa ýaşyl dördi bir arada. Tri w odnom däl, çtyr w odnom. Çtyrisi näme diýseň, şu funduk girýär içine. Bu-da obyçny üçi bir arada. Tri w odnom bu-da. Şolar ýaly, şulary zat edin, nesip bolsa ýakynda-da gelýär. Men häzir şuny taýýarlyşyny görkezerin Salewiň. Gaty gowy zat. Ejemlerde demlek görkezjek kak ras ejemlerde süýdem bar. Şundan bar hepsine bir süýdem alyňmy? Bolýa on ondan azat edeli. Neme? Ejemlerde. Ýa-da 5 ştuk, 10 ştuk alyp ber hersinden. Men-ä taýýar boldum gyzlar. Nähili geýnipdirin gül ýaly. Produktalaryny alyşdyraýyn. 150 manat. Dämi Mähri şu şu adam? Sabun bilen, sabun bilen bile. Spreýimiz ýene allergiýa başlapdyr. O zat çykaýyn men produktalaryň zadyny alyşdyraýyn. Häzir kofelaňam içilişini ejemlerde görkezýän. I love you çykdym men. Goňşymyza geldik Kilogram они просят badam. Bada azat, ýalaňaç badam. Potom etet gyryby. Potom etet aş. Neçe manatlyk? Bir kilo bere. Ina şuradan goňşymyz bar. Gel. Telefon nomerlerini alyp galyň. Alyp galyň nomerlerini. Ina. Ondan jaň edip soramaň. Arassaja elinjek edip edýärmi? Oý! Ol bir kilo. Zana, zana, zana. Oýnanam. Zana, gowmyça. Ana produkta çykarnam alyp gelendir, gyz. Gelin çagyrýan. Kimiň gelin çagyrýaňyz diýdi. Menem gel aýdyp bereýin adamlara. Hoş kaka salam gowmyň? Ýagşy Hudaýa şükür. Eje. Açyk dur-a oglum, aşagyny açaýmaly, diňle. Ýöne kimiň gelin çagyrýaňyz ýa men? Zordan çykardyk-a gygyryp sögüp bilýäňmi? Açyk dur oglum, şeýdip galdyryp açmaly. Neme, gygyryp sögüp diýdim, zordan çykardyk-a diýdim. Aýjan bar-a, öwüt-nesihat berip durduk geçen aý. Hawa, gyzyl hökman däli. Şony çykardyk diýip aýdýan-da. Hä, indi şony çagyrýas diýýän. Hawa, kimiň gelin çagyrýaňyz diýýär. Hä, onnoň. Menem şony diýip aýdýan. Ýadyna düşýändir köp podpisçikler. Gelinimiziň, hawa. Onnoň Nurýeli daýylaň gelinlerini. Hawa, gara çary. Hawa. Hawa. Getirdim, getirdim. Dolamy iýýär. Maňa iki gelin gelmaka guýup beräý. Gazanymyz gara, kirlije gazanymyz bar. Ýöne içinde Hawa, ýene bal gaýnaýar içinde. Ýa iýen diýmäkäler, öňürtiläýin diýen aga. Gowy bolup durmy? Ana iýäýin-dä men aç. Ha, guýup beräýin. Hawa. Dolam etdik. Biram neme? 35 gün maňa-da. Ha, läşki. Ha? Anna da barmy? Ne salatik. Bir kartoşkajyk etjek men şo öňünden iýmesem bara. Soň kyn bolýar men ajykýan gelin gelýänçä garaşmaýyn diýene aýtjak. Şuçagazam alaýyn. Boldy. Onnoň suwjagazyndanam alýas gaýnap çyka duran ýerinden şeýdip çykyp. Boldy. Aý elim. Saýjyklarynam alyşdyraýyn. Owadan bolsun diýýän. Otjagazam sepeli. Otjagazam hany? Hurma kafe. Hurma kafe bu gün bäşinji gün ýaryma paýlaýar. Gaýtaky nugutjak klientlerini alaý. Ine, bular meniň itçileri. Näçeden? Ine, şularyň hemmesi dostawkasy bilen bile. Hany ýaňky fişi? 40 sany aklas-da. 10% skidka-da bar. 10% skidka-da bar eken. 334 manat boldy. Hany, hemmesi şular. Ana, şularyň meniň itçilerini iýäý-dä. Ýaman süýji. Şu baraçyklara neme edeli? Şu ýaýradyp goýbereli. Oğlum. Ana, men gowja. Akşam gidelim hurma ýarym iýmäne, mugt ýarma bar. Gidelimi? Daway gidelim. Çanajyklarymyzy düzeli. Şeýdipjik. Gybat barynam eder. Düze, düze akylym ony. Gyzgyn bolar-da. Ýaňky süzme diýýänim nähili boldy Maraljygym? Hmm. Hyýaram gaçdy ana. Başlatdyňmy? Mähribanlar menden köp soraýaňyz şu süzme çalyň reseptini diýip. Aslynda resept paýlaşmany halamok diýip bolýan şunda. Akylym diýýärler näme üçin seňki kän köpürjik bolýar biziňki bolanok diýip soraýarlar. Birinjiden şu süzmäni obadan gelýär. Hä, Kaberskiden zaten hiç almaýar ekeniň. Diňe obadan gelýär. Obaň süzmesi. Bolýar, olam hiç. Buram kän edip ezmeli. Meselem şol ýarym sagat bar ezýändirin Maryljygym. Mesele şun ýaly smetana ýaly edip ezýän men şuny. Oýnap ezip oturýan. Onuň süzme öýi çistini alýaňyz. Ondan soň öz-özi köpürjik bolýar. Biz edýäs köpürjik bolanok kän diýýärler. Men pikirimçe süzme-de süzme weli kän edip ezmeli şuň nemesini o zat bilen. Duz bilen kän ezelemeli. Ezeleseň, ezeleýäň welin has bir ine. Ine. Serede köpürjek. Ýarym saat ezýän men ýaltanma. Köpürjüklije boldy. Indi içeris nesip bolsa, ha? Gel. Towna serediň. Seret. Ine. Indi çalyna ýetdik görýäňmi köpügini? Şony kän ezmeli. Kän ezseňiz, ondan köpürjikli bolýar şunýalyk. Süzme-de gowy bolmaly elbetde, ýöne has nemesi köp bolmaly. Ezimi bolmaly. Bugün taýýarlyk görüp otyrys. Gelin gelýär häzir nesip bolsa. Menem size şular ýaly çal eden bolup görkezeýin diýdim-de. Mähribanlar bize Zeýtun kafeden şular ýalak pizza, pizza. O näme? Ana olanjam onam açakalym. Saňa döneýin. Ana. O zat näme? Hawa, bir gezek ladoradaýypdyrlar. Aa, sogradypdyrlar. Sag boluň. Köp köp minnetdar. Ondan soň, hawa, onam açaly eje, salatlary. Salatlarynyň upakowkajygy. Görkezeýin eje. Açaýyn bakalım. Hawa. Evet. Gowuja upakowka etdirler-de. Ene. Muny gowzat ekenler biraz tekir mukara. Pasta, bu da üstüniň tekiri. Gowdagyny. Açaýyn. Aç aç aç. Minnetdar. Köp köp sag boluň. I näme bu zat? Palaw. Palawam aşa jüýjeli palaw. Muny gaty gowy. Işiňizde üstünlik ha? Aý, ýeke zat etdi. Aý. Ýatylla bolýala. O da jüýjelimi? Bu da jüýje. Aslynda jüýje işleýän öýdýän bular. Gowja. I şular ýalyjak salatçyklary bar. Daşjagadam gaty gowja eken. Sag boluň minnetdar. Ana. Gör. Sag boluň köp köp. Ana. Kafeje görkezeli. Nomerleri 71-lik 56 56 13 71-lik 56 56 14 ýene bir nomerleri bar 65-lik 65 82 68. Gowja häje hemme zatlaryna söz ýok tagamlarynam barlabam gördük. Yrsgallary kän bolsun, Taňry ýalkasyn, döwletiňiz artsyn. Gowy zatlar edýäňiz. Söwdaňyz bolsun esasy. Söwdaňyzam bolsun. Köp köp minnetdar. Ana. Ana döwdüň jäjegini. Döwdüňmi? Ha? Bol, ýakylyp. Gyzym. Mugt tort. Indi kylyň kylyň üfläber şu wagt. Tort bar bolsa. Hawa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Maral. Maral öňümizdäki ýylyň doglan gününiň torduny kesip otyr. Maral Tort bar senem kes indi. Seňkinem gutlaly. Huu, çapak çal. Bol üflendi. Çapak çalyň, boluň. Ine şu günem biz hemmämiz şu ýerik jemlenşdik beýikde gutlamak üçin we ýürekdäki iň süýji arzuwlary beýan etmek üçin. Hany Nazaýew baş üstüne mikrofona çagyrýar. Ýörite. Mähribanlar şu ýerde birnäçe süýji tagamlar, dürli nan-gymmatlar bar. Arkaýyn iýip-içmeli, ugaşýan sepmeli, çekinmeli. Hormatly adamlar, myhmanlar, ýakynlarym, söýgülim. Meň bagt günümde bagt goşan iň mähriban adamlarym şu taýda jemlenen. Hemmäňize aýratyn minnetdarlyk bildirýän sylap geleniňiz üçin. Hemmäňiziň ýeriňiz aýry. Ejem aglap dur, bolar. Ura! Geldiňiz diýip. Çarpyp gollaýly. Ajaýyp. Näme gül satýanyny bilenok, diňe puluny bilýär. Sowgadyny alyp gitýän häzir ýöne aýtmadyk boldy. Ýok. Gutly bolsun, düşümli bolsun. Gutly bolsun, düşümli bolsun, çöreklisi bolsun. Okey. Sen dünyaya gelenim gerek Gelsem yine sen gerek Güçlü olmadan Kanatın gerek Dünyaya gelenim gerek Gelsem yine sen gerek Güçlü olmadan Kanatın gerek Ine. Agaç takçyra tutup beräý ine. Agşama çenli, agşama çenli ine hurma ýarma paýlada. Seret, malades. Kabul bolsun Allajan. Hany. Indi hakyky ýarma bolupdyr. Hä, hälki nämedi? Diýem häki brother I üç gazan bişirdiňizmi? Şeýlemi? Hany göräýin. Çalaja gapagyny süýşürer, eliň üşäýmesin. Nätdi? Waý. Ellenmäjik durandyr, hany. Gelin dagy hurma ýarma paýlap ýatyr-a. Hany, ellenmäjik Ine. durandyr. Ine. Aý häzir Şu wagt öýe geldim. Ýygyp ýygyp çykga. Geýdim. Rahatja birki sagadam bolsa oturaýyn. Bu gün ertir nemäň doglan güni Batyryň. Şu gün on ikiden soň gutlaýas. Ýöne Batyryň habary ýok aýtma. On ikiden soň gutlamana gidýäs nesip bolsa. Garaz şu wagt şoň üçin öýe geldim. Aý birazjyk sürprizjikler edeýin diýip o zat etişdirdim. Sazlaşdyrdym-da garaz gepiň gysga ýeri. Indi men diýýän, gündizärä aý yssam däl-de, indi ahyr ýeňsizje geýip çykalýar-da, ahyr indi maýyljak-da, yssy bolmasa-da. Agşamam buz kakýar. Sowady gowy indi howalar-la. Neme etseň-ä, gündiz-ä yssy, agşamam sowuk. Bir hili şu gezek allergiýa däl-de, gripledim öýdýän, ýaňy men sowukda üşäp. Batyr ine şu wagt tordumam aldym ine. Şu wagt seni gutlamana geldik. Ine habaryňam ýok seret çagajyklaň ýokardan seredip durşuny. Görmedik bolaýyň-da şu wagt gelenimizi. Alaý-da. Alaý-da ýokaryny ana ýokary. Ana. Ýokaryk serediň. Ana. Şu wagt irdiler meni görüp ýokaryk seredýänim bilip. Garaz ýökezim Gummadyň toýy ýalan üýşjekdiler bular ýok. Garaz gelendirin habaryň bolsun Batyr uzak ýaşa görjegiň gowy bolsun ýene bäş çagaň bolsun nesip bolsa. Amin. Ine. Dur sizi çyra tutaýyn. Ýok. Gel bäri. Ana gel. Öwür öwür-de. Öwür. Hawa. Ana zordan geldiler ine. Başga diňe özümizmi? Özümiz. Hiç kim ýokmy başga? Tartybam al. Geliň. Haberin ýokmuş gibi ýapan. Ine. Zamana geldi. Men ýene çagalarym arasynda sag boluň. Arzuw edeýin. Allajan jan saglyk bersin. Sag boluň. Arzuw edeýin. Bäwe. Ine. Şular ýaly skripka diýilýärmi şo zada? Skripka. Hawa, o-da çüýdük. Ine. Bu-da gülümiz. Bu-da tordumyz. Ýok, bolýar, goýber garkyňy, niço straşno. Boldy. Batyr ene dilegimiziň arasynda ýene şuny ýalyjak 5 sanyjak çagaň bolsun nesip bolsa. Şeýlemi? Gowy dileg şo. Hawa, size-de Hudaý ýetirsin hemmäňize. Maňa bir podark et doglan gün. Sataýyn poz. Ene, gowja. Men gowy görýän köp çaga bolsa. Menem gowy görýän. Şoň üçin hemmäňize Hudaý ýetirsin. Hawa, şeýle bolsun Allajan. Ýene 5 çagaň bolsun. Häli näme dileg etdiň diýdiler. Menem şony diledim diýdim. Sag bol. Gowy dileg-ä? Size-de. Hawa, maňa-da ýetirsin. Nesip bolsa. Inşallah.